Söýük hakda iň köp aýdym aýdýan aýdymçy ýaşlaryň arasynda hemişe arzyly bolýar. Elleň elimde ýogynny, ýogynny, aramyzyň kötelini, delini, sen menden kan uzagynny, senini, senini görmek ýogynny, ýogynny. Menem onjok bolýan bolunno, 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 ýürege samana boyun bolunno, bolunno, bolunno. Demalyan dimek min diri, dimek yaşayacağım biri. Her gün izleyen seni günü unuttun mu beni? Sen aşık dinlemedili. Geçip dur günlerim yarala, yarala, beni yarala. Gitme gel ömrümü karala, vah karala, beni karala. Meşhur aýdymçy Söhbet Jumaýew bilen gelin ýakynan tanışalyň. Söhbet Jumaýew 1992-nji ýylyň 22-nji iýulunda ýurdumyzyň Lewat vilayatynyň Garabekowul etrawyna dünýäge gelýär. Aşgabat şäherindäki 1-nji orta mektebi tamamlaýar. Aýdym sazy bolan höwesi çağalyk döwründen başlanýar. Hemmeňize salam. Aýdaly ýene de siziň bilen Aydalynyň şu sanyny Limon restoranyna ýadga geçirýär. Biziň şu gezekki himayetkarlarymyz Beştaş hem de Trend ýoly tama accounty. Biziň bu gezekki mehmanymyz Türkmen estradasynyň parlak ýyldyzy meşhur aýdymçy Söhbet Jumaýew. Salamu aleykum Söhbet. Wa aleykum assalam. Merdanjan, gowmaýar. Oy, Hudaýa şükür. Aýdalla hoş gördük. Hoş bulduk. Söhbet, näme täzelik edýän diýip senden sorap durjak däl. Sebäbi aýdymçylygyň içinde iň köp täzelik edýän sen Söhbet Jumaýew. Sağ ol. Şoň üçin gepleşiň Aydalynyň başyny başgarak sorak bilen başlajak. Sen muşdoklaňym iň bir gyzyklandyrýan soraklaň biri. Söhbet, haçan öýlenýär? Haçan öýlenýär? Hawa. Men şu soraga jogap bermeýin. Aha. Sebäbi men şahsy durmuşumda. Nesip bolsa toýum bolar. Muşdoklara ýetirersiň. Şeýdämi? Haçan öýlenjekmi? Sizem gatnaşarsyňyz. Nesip bolsa. Söhbet, sen pikiriňçe ideal gyz näýil bolmaly? Men pikirimçe ideal gyz nähil bolmaly? Hawa. Sen öýlendiňmi? Hawa. Öýlendim. Geliniň sen üçin ideal dogry däl? Hawa. Her kişinin öz söýünär, öz üçin ideal. Meňem istendik adam öz gelini bolsun, söýgülisi bolsun, şoň üçin ideal. Öz saýlan ýary. Saýlan ýary. Şoň üçin ideal. Gaty dogry jogap. Söhbet. Näme üçin dörejeliňdäki köp aýdymlaryň diňe söýük hakynda? Özüm gowy görýän. Şonu söýük hakda aýtmany. Dinlejilerimden şonu gowy kabul edýän. Arasında şeýle beýle aýdymlarym dinlenmek diýjekler, ýöne has içine söýük aýdymlarym has gowy dinlenýär. Umuman özüm gowy görýän. Söýük aýdymlar, maňa ýakyn söýük hakda aýdym aýtmam. Söhbet, jogapsy söýgü barada şeýlerek soraw taýýarladym. Aýdaly. Gyz oglan söýýär. Oglan gyz söýenok. Ýa-da waka tersine. Şol ýagdaýda ýanyp bişip ýören ýaşlar bar. Indi şolary sen massagadyň näýili? Gyz oglan söýýär, ýa-ni oglan gyz söýýär. Hawa, ýa-da tersine. Ýa-da tersine. Oglan gyz söýýär, ýa-da gyz oglan söýenok. Men şeýlerek mysal getirip berýän Seret. Keyik bara, jeren çölle gezip beren, ya dağda düzde tapar diyor. Şonum näçe kowdugyň şoşany çok atşandyr. Dogry dämi? Näçe kowyňa, o gatça. Sen durýaňa meni otaryp baryp iýen seredýär. Seretmese de o sen nesiben däl, dogry dämi? Diýjek bolýan adam söýmeýän ýşgynda iýenden kowmagy merekkel, ony iýenmegi merekkel. Men pikirimçe sebäbi onuň özüne münasip bir bardyr ýa-da olaňa yaran näler. Şuňamy, şoň üçin kowmak gerekkel. Dogry. Jogapsy söýgä ýanyp berenler eşitdiňizmi? Ene maslahat.
Söhbet eneni aydalla naushnikli rubrika geldik. Bu rubrikada bilýänsiňa, naushnikke ýan aýdym dinleýän, meni eşitdiň ok, men sana sorak berýän, sen hem jogabyny diňe howy ýa-da ýok diýmeli. Boldy. Söhbet Jumaýew sen näme? Täzeden aýtsalar-da. Aha. Söhbet Jumaýew sen näme? Ýok. Aýnada özüňe seredinde özüň halaýanmy? Hawa. Şkafyň içinde bukulup gördüňmi? Şkafyň içinde bukulup gördüňmi? Ya ýok, näme diýenem boldy? Özüň goraýa diýen. Men toý alyp barjymy halaýanmy? Hawa. Aha. Hawa. Näme diýdiň? Näme diýdiň? Dawalaşma goýarýanmy? Kimi? Dawalaşmagy. Ýa-wany? Ýok. Dawalaşmagy. Ay hawa. Kimem boldy gitdi şu. Fevralyň 30-ynda toýuň barmy? Fevralyň 30-ynda toýuň barmy? Fevral 28 ay dost. Bäh, eşitdiň oý diýen ha? Fevral 28. Netdi. Gol bildim şu anam. Şöyle düşükdirak kurula dost. Aha. Köpçüligiň içinde gulaňa naushnik takyp aýdyma gyýgyryp gördüňmi? Köpçülükde? Hawa. Hawa. Köpçüligiň içinde aýdyma gyýgyryp gördüňmi? Ýok. Eşitdiň oý diýen. Ýok, näme köpçülük? Ay bolňa ýok, çol ýok. Gitdi. Aýdyp durkan. Sözler ýadyňdan çykyp gördümi? Aýdyp durkan. Aha. Sözler ýadyňdan çykyp gördümi? Hawa. Aha. Hawa. Boldy? Tuturdum men seret näme deli dost. Diňe men beýtmäň sen şunda koydum. Aha. Meňem şertim ma da dost. Meni gowy kız çezip hiç de işden o ekende. Evet. Menim gurlayan adamyny sen bil. Aha. At kulak. Haçan öýlenýän? At kulak. At kulak. Gladiator. Salam aleyküm. Vay Allah sen glad. Nereden geldi? Bilmedin mi? Dur yok. Enne. Ulak halka. Öz adyň. Berekellah billin. Bilimi? Billin. Aha. Qaragöz. Qaragol. Billin. Bildim. Mana dedi. Meydan. Merdan. Bilimi? Yok sert meydan. Merdan. Meydan. Bidat. Billin. Berekel. Billin. Akordeon. Akordeon. Saçyň ötüpdir. Billin. Başka. Doğru unuturundan gülme. Güne bakar. Güne bakar. Men gowadym. Güne bakar. Sen nolleýänmi? Yok. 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 Güne bakar. Güne bakar. Köp ýaşa. Sen gözme veretme doğduğuma seyret. Güne bakar. Gulbakar. Bardın kaptın önüne o da güne bakar. Güne bakar. Berekellah ene billin. Limon kafe. Murtalon. Yok. Limon kafe. Limon kafe. Berekellah. Aha. Şu yak murtalon diyelim şular eşte göl kok. Akula. Ardu. Akula. Täzen. Akula. Yürek. Berekellah. Billin. Fadak. Täze. Fadak. Sadak. Berekellah. Billin. Bambuk. Bambuk. Paraşut. Bambuk. Paputny. Berekellah. Bilimi? Paput ne? Yürü ben anlayamadım. Ne bileyim o? Bilýärmisin lan? Drone nerede? Paput ne? Sayavan. Sayavan. Germania. Berekellah. Germania. Men çyndan hem bilýärmi? Sen diyor seyret. Sayavan. Gyzylarbat. Yok Sayavan. Salavat. Berekellah. Men diýäňmi şo? Men diýäň salavat.
Tak indi. Demir gazyk. Demir gazyk. Qabır qazyk. Demir gazyk. Ha, demir qazyk. Ha berekella. Qabır gazyk däl yedi. Daşetdi. Tak. Böwönjük. Meýweçilik. Böwönjük. Böwönjük. Yüzmek. Elimiň herekede meňişdirýär da şunu. Ýok. Böwönjük. Kömekçi. Berekella. Bilmedin. Bilmedin. Bilmedin mi? Yok. Gök çay. 4 etaş. Gök çay. 4 saz. Yok. Gök çay. Öz saz. Nauştu ber ayda. Getir nauştu ber de getir ari bolla bil. Şunları bildim mi ya? Bar bildin ayda. Bar bildim. Ben ne hayran aldım. Aýdaly, dünýä ýüzüniň issenlik adamlaryndan 3 adamy günortanlyk naharyna çağırmaly bolsaň, kimleri çağırardın? Dünýä ýüzünden. Awa. Şahrukhan çağırardım. Aha, birinci Şahrukhan. Birinci. Messi'ni çağırardım. İkinci Messi. Konurum çağırardım. Men arada ayağını dövdürden gelip bilmeýär. Şoň üçin üçinji adam kim bar? Üçüncü. Ay boýaş okutulandan geleýin. Okutulandan geleýin. Şonu üçüncü. Bolsa da konur bizim üçin. Erkim goý demesi var da. Ha. Muştağı var da men konurum muştağı. Şol ýeňse ýeňilmese tapa. Messi'ňe muştağı. Messi'ňe muştağı, Şahrukhan'a muştağı. Şol üçin çağırardym. Näme sorag bererdin? Ey, bular men soraglymy kelleler aryp ýygyna gidäýmezler. Ama gen sorag bererdim. Sen üçüňe men muştağı da. Aa. Söhbet hakyky aýaz babaň ýokdugyny näçe ýaşyňda bildin? Hakyky aýaz babaň ýokdugyny men baram. Köpden bäri bilýän, ýöne imini şu tädiýele bir ikun galýar. Telewizorda da ajyndomum kino gidýär. Ýene andan ýana şoň barlygyny. Gönlüňe barýaly Gönlüňe barýaly gopdur da şoň üçin. Aýaz baby aslynda adatda ýok. Adam ýöne şol ýyllar bir gedejik. Hemme adamyň bir durmuşyny, maşgalasyny bir şatlygy bese ýani şoň üçin. Şoň ýoklugyna men ananasym gelenok. Şu aýaz baby bar. Bar diýip bilen. Bar. Antrakside da bar şu aýaz baby. Ha. Şu gelýär şu suwunna bilen her täzeli muştoklar sizde diýär. Her täzeli aýaz baby gelýändir öýüňize. Onda sen netip bolsa geljekde Laplandiýada gidip görmekçi da. Ay alkise giderse aýaz baby. Saçy ýoklugda. Ay bola. Söhbet iň gowurýan filmiň haýsy film? Iň gowurýan film Penthouse. Täze çykdy o film. Karelyň filmi, serial bolup gidýär, ýöne gaty durmuşy. Esasan bize ýakyn. Sunugat işgärlerini. Şoň üçin şu filmiň gowurýan näçe bolsa adam. Instagram gidip dur dowamy ýönemi gowurýan film şu Penthouse. Ondan öň haýsy film gowurýadyn? Ay ondan öň şol çağa wagt görýän filmim da. Şu ajyndom maýlasa. Ýene de ajyndom. Ýeködeydi. Ýeködeydi. Söhbet aýdaly sen durmuşyňdan bir film düşürmeli bolsa. Şol filmde sen roluňy, baş gahrymanyň keşbini haýsy aktioryň ýerine ýetirmegini islerdiň? Baş gahrymanyň roluny. Ne baş gahrymanyň sen bolýan-da. Inni şu dünýä ýüzünden miýadiň Tapa ýok, biziň ýurdumyzdan bolsun, bütün dünýä ýüzüniň meşhur artistlerinden bolsun, aktyorlaryndan kimiň ýerine ýetirmegini islerdiň? Ýara Şahrukhan diýelim, ýa-da Hritik Roshan diýelim. Görýän ben Hindistan doktor demen. Näme diýindi? Ýok, sebäbi neden hoçan bizim kiçikak diňe hindi filmler bilen uralykda. Ha, ýara Şahrukhan ýa-da Hritik Roshan oýnamagy islerdim ýüregim bilen. Men durmuşymdan bir film düşürmek bolsa sebäbi şolar çağalymdan bäri bir kinolar çyksa da bir daha klipler bolsa da şo gaýtalar ýördim. Şu adam şeýle. Umman şeýler hek. Barynma. Düşünmedim mi? Şu sanmyň himayetkary.
Beştaş. Şähtiň açýan renkli boýaglar. Söhbet Aydym Sazda yeten üstünlüğüm üçin kime minnetdar? Aydym Sazda yeten üstünlüğüm üçin Hawa. ilki bilene ejem kakım diyeyin. Sonra mine sap deyip tanalya sapa adamın. İnim vardı, inim oldu. Şulaydım şey deli, bulaydım bey deli. Ya olaydım istek eyle olur, bulaydım beyle olur. Umuman şu sağ elim demin, inim şol. Süytdüş. Şoba, onun halkımıza, dinleyicilerimize köp minnetdarlığımı bildiriyen. Sebebi bizim çıkaryan zatlarımız şolar dinlep başarayan olsa demek ol bizim üstünlüğümüz, bizim miyelerimiz var ya. Şonun için ilki ejem kakımı, son sapa var, son halkımız, dinleyicilerimiz var. Kalverden azuda yurdumuz var, Hudaýa şükür. Arkadarımıza köp sağ olsun yani. Olul mümkünçülükler dörüp beren için. Aydaly, sen awtorlyk aydymyňy bir aydymçy senden bir ruhsat plagiat edip ýerine ýetirse, onum sen bilseň, şol ýagdaýda özüňi näil duýarsyň? Ay, bilmedim mene. Sebebi şu bir kısan aydymy Özbekistanyň ýa-ni Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň şu tanalyan aydymçylar aydypdyr. Kim söýýämi, onuň ýogunlygyny. Ýöne men hiçlim duymadım özümi. Şeýle bolsa. Bir tarapdan ýerine ýetirgenem kimdir? Admy, şoňky awtor şol zat. Ýönemi işat diýmek sebäbi her ol öz ýurdunyň aydymçy. Biziň ýurtdan tanan oklar üçin ýa-ni şoň üçin bana tapar diýip aýdy bersinler. Aydymyň ýaşany gowsan. O ýaşany gowy. Söhbet, sen pikiriňçe üstünlüğün sırrı nämede? Üstünlüğün sırrı. Hawa. Üstünlüğün sırrı. Bizne şu wagt sen muşdoň hökmünde, sen tomaşaçyň hökmünde şu ýeten derejeň biz üstünlük diýip hasaplaýas. Şoň üçin şu sowal ýürüýti taýnadım sen üçin. Üstünlük bolanda merdanjan öz saylan kärini söýsen. Öz gowuran adamyň ýanynda bolsa. Öz gowuran ýani ýurdunda, ýani öz ýurdumuzda ýaşasaň. Sen umuman şol üstünlükde, şonaň üstünlük ýok. Hudaýa şükür gowy hemme. Gülýär ýurdumuz var, ejem kakam var. Söýýän adamlym var. Boldy, üstünlük men üçin. Bir geljekde üstünlügi arzu edýän zeki aydymçylar bar da bilýän üstünlügi etip plan oplar. Şolara näil maslahat berip biljek? Olara berjek maslahatym öz kärlerini birinji bilen söýmeli. Ikinji bilenem ýa-da zähmet çekmeli. Ana. Boldy, üstünlük öz-özüne nesip bolsa boluberýär şondan. Bir aydym tutmasa, bir aydym hökman tutar. Hawa hökman. Ol bir aydymda ýyldız bolan hiç kimem ýok. Bir aydymda ýyldız bolan adam bar. Şol aydym bilenem galýandyr. Ikinji aydym şoň hiç açan ýyldızga eltenok täze. Alay. Üstünlük nimen alaydy? Hawa. Şoň üçin başda ýuwaş-ýuwaşdan etseň şol belli bir wagtyň dowamynda sen inni kaydymyň soň kaydymyň soň kalmasa ondan soň kaydymyň kynlyk bilen yetmesen sen üstünlügi saklap bilmeýän. Şuňamy. Häzir bir aydymda sen ýyldız bolsaň, boldy men ýyldız ýa-da ondan sen işläsiň men onu birinji aydymyň alaýdym. Şuňamy. Bir aydym bilen meşgul bolan adam da ýyldız bolan. Bir aydym käwat bolýaram ol. Onun ikinji aydym boldy men ýyldız diýip hasap edýärdi. Ikinji aydymyny öňküsýär işläsi gelen. Ýa-da hakykatdan öň ýyldızlyk derejäni görenok, kynçylyk bilen ýetenok. Onu saklap bilenok. Bolýar şol saklap bilenne de ikinji aydymy hiç haçan birinji aydym ýaly ýöremeýär. Umuman men diýjek bolýan zatym ýaşlara berjek maslahatym ilki bilen kärlerini söýmeli. Ýerinsiz zähmet çekmeli. Özüniň ulu halipalara hormat goýmaly, kiçilere fiýlemeli. O men ýyldız ekenim diýip olara ýazat ýok.
baremizem adam şu yıllık derejeye yeten soň saklap bilmek gerekdi. Mesligi goýuny götürdi ya, goýunyň garasy diýär. Şuňam, şoň üçin yıllyk keseli eret keseli ýok dosturmuşdy. Şoň üçin saklap başlamak gerek. Öňe ulaq hormat goýmaly, kiçiň fiilimi, salam aleyküm bolmaly, wa aleykum assalam. Şol yıllyk keseli kimlere dege? Her ki diýişmeýärler. Yıllyk keseli öň yıllyk derejeni görmeden adamy dege. Şuňamy? Ya da ansatlyk bilen ýeten adam. Ana şolla öň ansatlyk bilen ol hiçili nimetmedik adama dege. Alyp bir aýdym şunu işledi, çykardy belim bu aýdym. Hudaý tarapyn halk dinledi muny. Yıllyk bolu da. Düşünýärmi? Bu yıllyk bolu. Onuň ýa-ki deňiňne yıllylar we öňrek bar ýa-ni aşakda yıllylar we olar üns beren wagtda ýeketek zöhreyliz mükemmel ýa-da. Düşünýärmi? Olum wagtyň geçmegi bilen iş düşýär. Ya bulut tutja üstüne. Düşünýärmi? Ya öňküsi alyp şöhret açyp bilen. Umuman diýjek bolýan adam istenik zadyňam kynlyk bilen etseň, şonuň süýjüligini nemesini özüň bilýän-de düşünýärmi? Duýu bilýän, saklap bilýän, kynlyk bilen etseň. Berjek maslahatym şollar. Şoň üçin ýaşda hin aýdymsylar, maslahata eýeriň. Ne söhbet täze we rubrika. Matana görýän. Gözden doýnaýasyny. Ya ben oynadım. Gözüňden başykça göremok. Şunu gözüňden ýaz. Eliňe ellik geýän, eliňe berilýän predmeti, islenlik zady sen tanamaly, bilmeli. Bolýa. Gyzykly bolar ha? Atgyzykly bolar. Tıvanna. Başladyk onda. Al. Mişka. Näli mişka? Aýmy? Ýokdur. Ya kuyruğa iyi çav. Tak, tutmuşu koy. Kulağı. Aha. Bir kulağı var mı? Ha, iki kulağı var, iki kulağı. Kuyruğu iyince. Şu ara. Aha. Orf küçük şey. Bildin. Bildin mi? Hawa, hakykatdan orf küçük. Yumşak oyuncak. Al. Vay. Bu ne yamaydı? Ne sen bilmeliler ne meka? Be. Durani. Aha. İstasa olyan da. Yok. Olan o. Daş baklaşka, bir dadın baklaşka. Ne hemen baklaşka? Sulana kiçi. Aha. Sok mu? Yok, o bu ne sok olacak. Be. Bir jelim çıkarıp bağlayın az böyle 50 para aldı ya. Daha şu var. Kapağa kalk falan kapağa. Da. Şu var dost. Aha. Yogurt. Yogurt. Bildin mi? Bildin. Ne? Yogurt. Getir. Bilmedin yani bunu. Bilmedin mi? Ha, yogurt belli. Ne açıp etmediler dost? Ay sen alıver. Böyle. Ne bize geldi alma. Aha. Yo alma değil mi? Durur musun? Kıssam oluyor mu? Yok kıttan. Dost İshak koyan o. Yo İshak'tan salt bilerdin de. Be şu taydan alacak oluyor da. Dost damça mı işi? Bildin. Damça mı? Awa. Damça. Men de gerek. Yo damça değil. Şey kıssam kıssat burada şey. Niye mutlu ka? İş yok abi zaten ya ben adayım.
Ödem yürüyte sowatdyk sen şunu. Sowatdyk. Hawa. Bilmedin ýaly sowat. Bütayda alman kamen usta. Kısyanım benim. Ekstrasensoryal korkup başladı şey. Şunu yani. Bir jelim çıkarıp görəyin o şunu. Bir jelim bolanok mu? Bolya çıkara. Mandarin ho. Vah ne yapçı 50 kere indi bildim. Bilmedin mandarin nel. Näme? Greyfruit. Şodan şu burada hatta. Ay Bolya. devam edýäs. Ana. Vay. Beş taşınlı kraska dışı. Şu ara 5 taşı kraskası. Bolya. Renki. O doğru. Onun renkine mi etmeli? Yok. Al. Vay. Qazdylar teretap bol. Buradan ismi neme dökülämesin qazysy. Aytmaýyn näme. Aýdy ötýär. Dol kapağa da abi. Şöyle kapağa da. Näme ötüler? Näme men diýär? Şu ara dost. Aha. Fruktum ya belek pırt şonayt men onu bilýän. Şu gowonum ya da şu biýaky Bakça. bakça Gowon. onu şu badam janda. Näde bildim? Sipançak da şu taýy. Yürüyte üstüne ayırdım da bilmedin yani. Diýe o kapak durup tas döwýärmi başda. Devam edýär. Onu iyi çıktı. Devam edýär. Yine Badamcan abi. Badamcan abi. Ne? Bildin. Şey abi iki şey yapacaktı da elini bilýän. Getir. Ne? Bolle derviş Badamcan ne yaptı? O go nime diýär? Däl domur bar garpyz alýar, aýaly şowur garpyz getirip durýar, şow bollar. Bu adam can ne şoň şun berýän. Vay ne yaptı mı? Hıyar. Ana bildim. Al. Ne mal biler. Frukt öde bakça. Yönü. Büdür daşımın bir yeri. Yürüyte bilmedi ya kıynaştırılan baksa da. Şu var ya dost. Kent şu. Kedi. Bildin mi? Ha o. Gloria küçük adı ömrümde var mı? Söyle. Sen birinci gedek şu at atış ettin. Ne? Yani men şu adı sen bileme kelime kedi değil yani. Kelim bileme ya kay. Oynatmaydın o. Şuraya kelim değil dost. Hani after nemeler yok ama bir yere aşık gitme ya kelim mi orada? Vi kelim mi? Oynayan kaçsın yerden tam. Kelime. Kurtardı mı? Kedi diyor. Vallahi. Bollu değil mi? Ha o. Oy. Etwalama duygurluğuna. Uyuşmak kan. El var, el sen bunu giydirmeden gön bilýän. Söhbet. Hemmelerden seni has içgin, has gowtanayan kim? Hemmelerden içgin, has gowtanayan. Men çağık ama ejem kakam diýerdim ýöne. Halaşan giydim. Sebebi eje kaka diýip bolmaýan zatlarym oňa diýen. Gowgören giydim bilýän. Has içgin hem tanayan. Tanayan içgin. Hemme hef etdim bilýän. Tanşo.
Söhbet Sumayev'in halaşyan gıda bar eken. Diýmek onda toy ýakynla berdi. Nesip bolsa. Nesip bolsa. İnşallah. Söhbet muşdoklaňa öz arzuwlaň bardyr. Edil şu wagt muşdoklaňa şonu ýetirip bilýän. Mehriban muşdoklum, kadırlı dinleyicilerimiz, ne şu çıkaran aydımlarımıza siz dinleýäniniz üçin, gollaýaniniz üçin size köp sağ olsun maýdan. Ne aýratynam bize şeýle ululu mümkinçilikler döredip beren aydym sahy ähli ýollar açyp beren sungatda halipalyk ýol eren gahyma arkadamyza köp sağ olsun maýdan. Şoň üçin size de işinize üstünlük merdanjan. Toyda duş şoly. Sanyň sag bolsun. Söhbet soraglymyda gaty ýerlikli jogap berdiň. Bundan meýlägem saňa dörejiliňde diňe üstünlikler tüýsürekden arzuw edýän. Üstünlik hemraň bolsun. Taňra kılın. Hitlaňam dowamly bolsun. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Hareketini ýadyk gören kadr o. Hemmäňize salam. Aydalynyň ýene-de bir täze sany siziň bilen. Mehriban ýyleşler. Kaýmy? Ne nämet men munna? Garaşy sen gözüň daň ýa. Biziň hemmämiz çykyp gidýär diýip bolýar. Yo, sen nämet men näde brat? Medeni doktordyň ha? Hawa. Bu tara aýragyň. Rektor sana diýär. Nämeltiň men? Bildiň öňe, bildiň. Aldyk, moýdan köp berdim. Moýdan. Oh, şaýdan japar. Men ýa-da. Murtanın kamera. Näme? Ýetir. Aldyra da men o. Men aldyam bile bak. Şert hasan bir kıynaşar ýaly. Seret bilişme dost. Sen seret otur. Onda gözüň daň aly. Davay. Onda. Yöneş 50 giymedim bolan. Koy bunu ne adı bilse olmuyor. Neme? Çörek yapılýarmy? Yo. Yo. Şuna boksa çykdy ama. Yo. Daş. Sana oğlanım geçdi şu. Samuraylar ya. Düşündüm yönetmen berdi kamera var bıraktım da. Bol gittik. Berde живой зритель var diýmek. Yani ona aytacak da şu var. Bu mu çıkarır? Ya bu oraya. Yo. Tamam. Bari işim yani şu an durma. Şu sanmı be. Ne vallahi? Beştar.